Türkmenistan. Türkmenistan zengin toprakların fakir halkı. Selamun aleyküm. ...1991 yılında Türkmenistan'ın bağımsızlığını ilan etmesiyle birlikte başkent Aşgabat, beyaz mermer şehri olarak anıldı ve ülkenin en büyük şehri konumundadır. Devlet, Hazar Denizi'nin yanı için gidecekseniz kış mevsimini tavsiye etmem. Çünkü -25'leri görmeniz mümkündür ve çok soğuk oluyor. Diğer taraftan yazı da aşırı sıcak oluyor. Okan Suvari Medya Dikbat kanal paylaşıptır. 3.698.000 prosmotr. Yani Zira hava sıcaklığı ayrıca dünyanın en iyi ve en güzel atlarına pirinç ve et odaklı yiyecekleri seviyorlar. Başkanlık sarayını çekerken yakalanırsanız polisin nefesini ensenizde hissedebilirsiniz. Size o fotoğrafı sildirmekle kalmazlar, dahası para cezasına çarptırılırsınız. Orada bir yerden bir yere ulaşım için yoldan geçen araçlara rahatlıkla işaret verebilirsiniz. Çünkü hemen hepsi duruyorlar. Yani şahsi aracı olan vatandaşlar ek gelir sağlamak adına turistler için taksicilik yapabiliyor. Siz konuşmazsanız sizi pek rahatsız etmiyorlar. Yolculuğun bedeli ise 5 ile 20 manat arasında değişiyor. Türkmenistan'la alakalı başka bir ilginç durumsa kadınların farklı bir eşarp takma tarzlarının olmasıdır. Türkmenistan'da kadınlar medeni halinin göstergesi olarak diğer evlilerse eşarp takıyorlar. Canı sağ harman ne eliyadılığınız kanalım yapıyorlar. Benim yeni bir açacağım. Ya İşsat yok girdin kanalım yapıp koyuyorlar. Ya yapacak bir şey yok. Kovmaya dalınız canınız sağ mı? Şu neçenli efirlerde 40 saat gürleşildi davolin oturup kağıt fikir ediyanda neyim için adamlar bir zadi gürlerini de saylak teçip gürleyeler. Saylak teçip gürleyeler. Yani şol bir zadi vizipeli bir etse gürlek bilen oklar yani köy vatandaş rahat bir etse onu gürleyeler. Bu an adamın kanında var yana korkukluk. Hava. Ana ne dünkü goyun video mesasında şu vada önümden yekece de video çıkanak şu arada. Hava. Mesela ya prezidentin garnaşları oluyor da onun garnaşları olsa onu borlay sesini çıkarmalı. Ama neme yapılan marley kirli mata sonra oturup fikir ediyen behtiyen olur diyen şu taylarına mata yapıyorlar mı kardeş olur ya gidayım kalır. O tak matada yapılan oklayamaya adamlar. Başka atacak. Onun yürütü satılyan nemeleri var ha. Haydi de buradan garlı kalır. Aslı gidaydığını görküz. Durlaya sayı doğrunu hemmemiz denge aşağıdık. Türkmen News ko haber geldi. Okudun mu diye. Yok. Ne mi diye Türkmen News? Hangi lan? Türkmen News.
Moskva ne mi diye? Nerede var o? Nerede ağam sen geldin mi? Saddam Gulamov tip rolon vardı ya şu ona mat gidaydılar ya. Пидоразлар. В Москве с наркотиками задержан глава туркменских железных дорог diye. Narkotik bilen tutuldu diye Türkmenistan'ın demiryolu müdürlüğün başlığı Moskova'da. Geldin mi Türkmenistan'a diye o bayram anlatıyordum göründüm. Bayram Ali мафия чиновников превратила сферу образования в личный бизнес. İngolmanla şular yalan haberleri aydıp duruyor. Türkmenliği sen bu şey ya. Kırklardan haber olacak gel olmasa. Yurtta nemeler var ya. Kurbanlığı Atacanova gen prokuror sentyabrda aradan çıktı. Alişir'de ne oluyor? Alişir'de internet tedarik yok vatandaşlar. Türkiye'de suudu vallahi yani Alişir bilen Abdullahsız vallahi elbette advokatlar duydurdular ne olduğunu bu arada. Yani ondan bir netice çıkarıyor da moklay. Çünkü depes çürük de anlam. O çürük yerden geçirilmiyor da o hakikat. Türkiye'de de var adalet. Bolsa bir zatlar iste olurdu olun. Yok yani şu anki eden cinayetçilikli işine iriya geç cevap verir yani. Uşer pökman tölettirir. Tazminat. Pökman cevap verir yani bu şu anki eden işine. Bile bile 2 tane yaş oğlanı türmeye verdiler, haramladılar. Bilyadiler hem ne olacağını. Prekrasno bilyadiler. Şlüko da olur ya, şlüko. Küntü de bilen, yani pul versen, öz bedenini satyan küntü dönem beter. Daja o öz bedenini satyan küntü belki sebepleri vardır, düşündürüp bilyanları düşündürüş verip biler. Bular neyme düşündürüş verip bilsinler ki? Bular düşündürüşen verip bilmeyeler var ha. Ama bular düşündürüşen verip bilmeyeler. Bayurdun Geday halkı olduk vatandaşlar. Alişer'le Abdullah o da nepede diyorlar Nuradi. Ölüm yok mu sen bu tür diye ne yapçın ölmeli? Ha? Siz yaşamalıydın ha, size karşı çıkanlara ölmeli mi? Yani bir siz yaşamalı ha. Çölle dağıttı, ciplerde ava çıkan olup keyif edip siz yaşamalı. Ayöne köy vatandaşa gerek gelse olur. Yok. Üstünden izdivaç etmeli, protokol tutmalı. Ha? Olur protokol yazmalı. Ha? Siz yaşamalı ha. Yo bu ütkar hükmal ütkar. Bu ütkötmesek bolmaya. Bu yada ütkötmesek bolmaya. Ay ölsek ölüp gidelim şeydir. Eğer şol uğurda ölüp gitsek armağanımız yok. Ya şol uğurda ölüp gidebilen olsak armağanımız yok. Zato bir maksat için ölüp gideceğiz. Ama ay boşan bolsam efirime getiriptirim seni. Seni şul efire getiriptirim. Boş bolsam gelesin yoktu la yo.
Demek var bir sebäp. Sizi getirýän bolsa, şu taýlary getirip ýazdyrýan bolsa bir zatlar. Demek boş däller. Owa. Şuna çenli boş diýäňiz bolýan Türkmenistanyň rejimi boş diýenek aljyrap ýör. Aeroportdan gelenlere şular tanıyanmy? Nuranany, Talip tanıyanmy? Olar bilen gepleşip gördüňmi? Olar sana pul berip gördümi? Pul aldyňmy şolardan? Näme etdiňmi diýip aeroportda soraýan ekeniňiz. Boş bolsak näme üçin soraýaňyz bular ýa-da? Näme üçin soraýaňyz? Telefonlaryny näme üçin dörýäňiz? Boş bolsak. Özüň urundan ýaňma, sen hökümetiňden op. Hökümetin aljyrap tek hawalaryň ýanynaky avtostoyankany, avtobus stoyankany ýerini gödüp ber. Aljyrap o vilayet ulaglaryň dawernisini ýatyryp ber Aşgabatda. Ýani özü vilayetli ýöne aýaly sebäpli ýa-da sebäpli Aşgabatda dawernisli minip berilen maşyny stoyanka dıkıp berler. Sizinkilere boş diýenek. Sizinkilere aljyrap etýär. Näme üçin etýär? Çünki vilayetlerden gorkýarlar. Vilayetler gorkudyar. Sizin gorkma hakyňyz bar. Gorkma dowam edin. Biz sizi gorkuzmaga dowam ederiz nesip bolsa. Türkmene giden okmy sen? Türkmenistana geldiğir gömýärler seni diýär. Aýtlar ýany ýok, senem gömülýän bar gün. Peka senem bir gün gömülýän ýa sen nememi? Hemme kişi ölýär, sen ýaşaýan diýdilermi? Sana ölen ok diýdilermi? Ölmek üçin hem sebäp berýär bolmanan bir zat ölmeler bu dünýeden. Awary bolup ölmeli, hasta bolup ölmeli, göreşip ölmeler, bir zat ölmeler. Özüň öldürmek gadagan. Ana. Dinimiz onu gadagan edýär. Boldy da näme? Özümüz öldürem dokdam boldy da. Siz öldürýäňiz dämi? Ýany ýok. Bu dünýäň o dünýäsi bar, hasap berersiniz. Siz şunu da düşüneňiz o üniversite. Allah Taala dünýäni ýaradyp, dört pasly ýaradyp, giden ýerimişleri, miweleri ýaradyp, tebigatyň gözel tebigatyny ýaradyp, o güneşi ýaradyp, şu güneş bolmasa da şu dünýä planeta bolan. Şunça zady ýaradyp bir giden sana ber ertireçenli. Sana bermeli. 250.000 tane canlar var. 250.000 görünüş. Yani ot ösümlüklerden, hayvanlardan tutsan 250.000, 300.000'a yakın, bilemek 400.000 bolsa canlar yaradıp hemmesine adama hizmet ettirip, şolun hemmesine adama hizmet edýär. İň soňunda şonça zady adama hizmetkär ettirip, sen hem şol adamyny öldürýän we ol adamyň hem haky soralanok diýjek bolýanmy? Gawra girdi bolly men öldürdüm şol adamyny we şol adamynyň hakyny yaradany, yani şu bizi yaradan Allah, bizim eýämiz, dogry dämi? Bizi yaradan. Oň eýesi sizden hasap soramaýar diýjek bolýanmy? Yaman bolsa oraya. Zebaniler gelip nemede dogryň goduny sokup azap berilen wagt ýadyňyza düşdüňizler. Yaman bu hasap soraýar. Siz pikir etmeň. Dünýäde yani perişteleri adama taqdim etdirýär Allah Taala yaradan wagty. Şu adama taqdim etdi. Şonu iblis, nesenýal iblis var senin mollumyň iblis Abdülreşid. Senin iblisin boynu gene tekebbirlige ýaşagat. Men niye o diye otdan yarattım, onu diye palçıktan yarattım diye men onu boyuna gidecek geldi. Şoň üçin sizem şolar ýalak Allah'ın yaradan iň beýik bennesini öldürýäňiz tapady ýok. Men başgasy türmede öldürýäňiz.
türmede köseýäňizmi, öldürýäňizmi bara bir giden Farhat Durduýew ýalak wakalar, beýleki wakalar türmede öldürilýändiňiz olan hasabyny berýäňiz. Şoň hasabyny, şonu biýüne türmäge basan kadiýetem berýär, sülçem berýär, prokuroram berýär, türmedäki gardiýan we garawul şolam berýär. Hemmäňiz bileje berýäňiz. Bir adamyň üçin bir giden adam bile berýäňiz. Prezidentim berýär. Sen nädip ýurt başçyny bolup bular ýalak zatlar görmediň, görseňem çäre görmediň. Hemmäňiz berýäňiz. Dollar düşüp bilen mamdos ýok. Gellik häredin iş şolada oncan. Ady gellik abyny. Açman kanalizasiýa gapagyny, portamasyny. Ýakyp dursun şo. Asap bermerini pikir ediberin. Şimdi 45 adamdan şu an seni gollayan yok açıkta efirden hemme kişi özünü koyup oturman diye. Nemen Gurwan ulu bilen Serdar var Ataloğlu. Şonuňam Türkmenistan'da gollayan yok. Meten aýdaýyn. Siz gorku bilen saklap oturýarsyňyz da gollamak däl ha. Pursat wagty gelende götüne depçekliginiň alamaty şolar. Şu başy sağlanlar soňa diýşärleri nemeler, wäşiler, ministrler, prokurorlar, polisiýa işçileri hemmesem wagt sagat gelende birinji götüne depçek adamlar. Ýöne prosto häzir gork siýasaty gidip duransoň wagt sagat gelýär ýyýa geç. Sizin takkan ýalňyşlyk görýäňiz. Sizin takkan bu dünkal videolar görýäňiz. Dünkälak poklonňyz çykýar. Olukma, sizin kän adyňyz çykýar. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Ahmet Alilem wa bun ikinji güni bu kanaly ikinji güni ertirnetip bolsa albilýän yarım pagat geçenden soň. Kim şol nuru diýär Juma diýip bir haramzada nemen nazar çürüň doğan oğlun ağalarından doğan oğlun ağasının oğlu Juma Kemal Recep vardır gördünüz mü? Şo taýda Kemal Recep kefkaly. Men size görkezdenine şonu ýene. Tak, men size şonu ýene görkezden. Kemal Recep'in yüzünü görmediňiz mi? Tak. Jouw favoriete koffie? Ja, size görkezden. Alan kim onu diye ay biljekken alan kim nädip düştü bu yollara. Hawa. Öz ýakyn töweregin näkler alandyr kim alsyn way. Özler soň oturup gülendirler. Juma daş etdiň ay şo taýda. Näme diýendirler şo taýda. Kemal diýer, Kemal Recep şo. Tam kradı oraya diyeceğim. Ene. Kamerany uran bir mut. Ene şu adam, ene şu Kemal Recep şu. Ene şu Kemal Recep şu. Ene şu kepkaly. Bu hani Gülcemal Gydymyzy zorlady zat diýip görüň çykda, ene şu başrollardaki adam şu. Ene şu. Vatandaşlar. Ene şu.
Yine görýäňiz vatandaşlar, yine Kemal Recep şu tanıyan olsanız Kemal Recep şu. Yine şu Kemal Recep şu videonun 2 minut 30 sekundunu durandır Kemal Recep. Şeride oğullar o. Diyeceğim vakti. Bu vayanlılar ne yapmayı seyredin adamlar? Set vayanlılar ama o işin içinde. Görüyorsunuz vatandaşlar? Bu vayanlılara seyret. Şular ne yapmayı? Şular kim? Vayanlılar ama o bulun arasında. Doğru ki. Görüyorsun değil mi adamlar? Vayanlılar ama bulun hizmetinde o oluşuna var. Vay çölü hava çıkıyorlar, keyif edip diyorlar. Ne yemesinler vatandaşlar? Çadır uğruna aptıkları. Görmediniz mi ya? Ben şu YouTube kanalımda koydum ha düğüncük. Görün ama o şu Berdim Muhammedov'un körekönü Nazar Çuruğun ağaları Kemal Recep'in dağları deyip koyan videom görün. Ova yine. Yeter bu kapanı. Wow, kulluktaş. Emlon ağa geçsi. Res kaynama da yuvaşkın. Dur mesela daha birden yuvaşkın. Aşağı vurlayan, aşağı yankı sevunup Ben da. alma da ağaçım. Ne? Her adım bir sekund tatla bir sekund. Ne şu. Cuma diğer ha. Min neme isyan. Min değil kulluğa. Sen ne çadan bağlı tuttun gurur. Tutulan uçun sana hatalı yok. Soğusanın var. Ondan. O velik ne mi korkuyum satacak. Anda bulun ağa sunurun varsa. Yine şu da aşağı. Sevunup da edip öğren var ha dünkü videodaki. Şey. Sonun. Koğdu da pardı. Ağa ne oldu ne? Tamam gelip tamam çağır. Ova. Torgoyan bolsa at jasip öğren. Gavn olur. Söwünýänler bana şuň üçin söwünýäňiz gerek, şu video üçin söwünýäňiz gerek. Götüňiz işämi. Ay diýenler dillerine ýürekden aýtdylar. Ova. Awlary, tüpeňleri ýanynda görýärmi? Hey, ýurt wara paylaşdylar o vatandaşlar. Murana bir haramy aşury sen Türkmensana tutsak etdiler diýdi. Ýaman gynannym janyň sag bolsun ýa. Yo, arkaýyn bolma vatandaşlar. Ýa-da şu men şu ýoly diňe hakykaty görlemäge çykdym diýip anyna ýetmän çalışdyp çatmaýyp görenler da ha näme diýip näme aýtjak görýän meniň bir hepde ýoklugum bir giden zadyň üstüne atjak. Şu bir hepde görünmedim. Bir giden zadyň üstüne açdy şolam. Ýanky ýaly töhmet atyp ýene öllü diýip çykarýan haýhy. Bir hepde bar ýok, bir hepde bolmadym mara. Owa. Bir hepde. Anmaral durdy we video çekenler nirde götüň berip berler diýe. Amnet blogu diýerler. Sen accountyňy jalyba basýarlar, o şeýledirler. Ay teknologiýa bir bu derece düşünem dok. Yani ulanmany bilýär, ýonyň arkasyndaky pulo zady näme diýip berler bilemok. Göni men bir zady bilýän $500, $1000 berip jalyba edip şoň uğrun ýoly näme diýip berenler badyr da. TikTok'a mara. Seret indi şular ýalak özlerine gerek bolsa emin tapman bilýärler görýänmi? Şu taýdanam seredin ey şu başga nemelerde ýok şular ýaly. Başga döwletlerden häzir güçlü nemeler
Dava şular ýaly biriniň TikTok'uny uğurlaly ýa-da şonuň account'uny blok edildi. Ýok, şonu başaranoklar, şu Ýewropadakylarym sada. Bizim türkmenler tuğulamy hemme zadyň içine girip imoň içinde sowat almany, o padarka paýlamany näme gözläp berler? Odun gözläp beron, haýsy oň içinde o töňü gözläp bermi? TikTok'da da şonu ýaly urubyn böküşip daşyp içini başına girip çykýarlar. Ýöne halka edek gelse işsizligi çözmäge kelleler işlenok. Ýöne inflasiýany peseltmäni bilenok. Garabadaryň dollaryň kursuny ýatyryp resmi kursdan bankdan bermäni kelleleri işlenok. Bäk göräýmeli. Korrupsiýany, paraxorlugy ýatyrmagy bilenok. Ýöne özüne gerek gelse TikTok blog etmeli, näme etmeli, onu bilýärler, özlerine gerek bolsa. Şoň üçin türkmen halkym oýan gaýrat edin. Siz ýa galanyňyz üçin bular şunu ýalak öňe gidýärler. Ýa galmaň sizem. Sizem özlerine oýun gurnaň, sizem özlerine edin edibilýän eliňizden gelýän kelläňiz şoňa işledin ýaşlar. Ýaşlar kelläňiz şunu ýalada işledin. Şu haram nejisleri nädip şu hökümetden aýyrmaly, kelläňizde diňe şo bolsun, maksadyňyz, planyňyz diňe şo bolsun. Şulardan nädip diýinmeli, nädip şu türkmen halkynyň başyna gelen beladan diýinmeli diýip kelläňiz, diňe pikiriňiz şo bolsun. Başga zat bolmasyn adamlar. Diňe işiňiz şo bolsun, çünki bularyň hem işi şol. Nädip pul gazanmaly, nädip şu halky gorkutmaly, nädip şu halky bastır bustur edip ýaşatmaly, diňe şoňa kelleler işleýär. Bulankom. Yalan bolsa yalan diň. Eger yalan bolsa, nädip bir halta unuň bahasy 2 milyon, 2,5 milyon bolýar Türkmenistanda. Daýhançylyk bilen hawa özüne ýeterlik buğdoy ýylla önürýän ýurtda nädip haltasy 2,5 milyon bolýar. Iqtisadiýetde bir zadyň bahasy haçan şol zat gıt bolanda galýar. Iqtisadiýetiň kanuny şeýle gıt bolsa galýar. Türkmenistanda un gıt däl, buğday hem gıt däl. Tonnalap ammarlaryň içi dolup ýatyr. Ýöne un gıt. Bol bolsa ardan bolmaly bahasy düşmeli. 2 milyon diýmegem mara watandaşlary bir ortaça aýlyga bir 3 halta un alýan diýmekmi? Ortaça aýlyga. Yani şular ýalak ýurtda ýürüýte edilmese, ýürüýte etmeseler bahasy tötenlikden şo baha gelenok. Yani tötenleýin şoň bahasy galdy diýip bilenok. Hemme zadyň açıklamasy bar, hemme zadyň düşünürşi bar. So ýa-da men keypim tutýar. Näme üçin diýsen, men uje bilýän bir yerlerik jany ýakypdyr biz. Bir yerlerden bir yerleriň biriniň şeýdi bızdygyna sokup bızdygyna oturan ýerimizden. Keypim tutýar şoňa. Emir menem senkin bileýin. Siz trokoloň bilen. Bir kısansana şu neme deyinne. Paltalayinne. Hedile o. Ana, uçtun gittin. Neme diýen, blog edýän bolýan, net gurwan bolýan, blog edýär bolan, okonyny birazajyk side o özüňe bas, ötmese kesekara bolýan. Bam ýene. Kakamdan galan vertikal goşamba. Ýoğuna ýanaýynmaý şol haramzadan soň hiç diýär. Bas eçen, bas. Korkup ýaşamasalar bolmaýar, düzelmeýär bular. Korkup ýaşamasalar düzelmeýär adamlar. Birazajyk korkmaly bular. Çünki sizem korkanyňyz üçin şu wagt zımyp ýaşap ýörsiňiz. Gorkuýynyň şon ýalak täsiri bar. Olaňam ýüregine gorku salmaly şeýdip. Ýöne, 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 ýüregine gor
Anonim näme açky giymek ayıp zatmy. Şolar ýala tupoy mesen. O gurwan bolýan ama açkydaki näge açkyly nimeler bar, suratlar, videolar. Onu sen gurwan bolýan am 4 göz bolýar da şeýlemi. Erkekçe gurwan bolam 4 gözli menem bolýar diýjek. Menem 4 göz diýjek onda. Diýiljekmi? Anonim. Ay bulan elinden näme gelýär ýöne ýurdu ýamanlap otyra bolýar. Yo men gelýän zat bar, näme üçin o hem diýmän ay göwüni diýjek bolmaň ay. Ina men gelýän zat men size görkezdim. Mesela altın tabakta demokrasiya, adalet ve erkinlik ýasap pişirip oturun men size. Yani altın tabakta garaşy ber dostum, gapdalyna göök çay bilen gara çay amalayınmy? Tabakdan naharda kad etdiňiz, adalet, demokrasiya, erkinlik. Men pişirip getirip oturun ýörüýdi size. Garaşy ber hukman. Onuň gapdalyndan bir kaşy salat adam bolsa alyp baraýyn hukman. Ýa. Bulan elinden näme gelýär ay diýe. Kösensoň sen kösenýän soňunda dalba ýok. Bizim elimizden gelmeyen olsa o sene maybun. Olaybın içinde sene rolun var. Yine garaşı ver. Ödüm kızıllan tabakta getiriyen. Oğudan navışlı, keşteli. Demokrasiya, adalet, erkinlik getirip oturuyorum. Nisip olsa. Garaşı verin. Bugünkü zadanyama doldu. Yarım saat. Nisip olsa ağam gatı aydım düzdüm arkadağım için. Nira oklayın diye. Yaz videolar aşağına yaz. Olimpiyun aşağına yaz. Olon videolar var ha. Bolgusuz baş tadınlar var. Arkadaşı kanallar var. Beyantema diydi. Türkmen portallıydı. Şolara yazın. Doldurun vatandaşlar. Şu hükümetçi kanalların aşağını doldurun. Türkmeni Turut'ta şu kanalların aşağını komentaryalar bilen, yeneler bilen bendirmin nervayım ben. Düştü. Adım Pamir'in soru elmeden soru. Ne çıtıramam motoru? Adım Pamir'im. Bayram mı? Benim suyumdan bu maşinin oldu. Ne zildi onun? Elin suyumdan ayır hov diye öyle şöyle Geçen yetin zahimi, 10 mirin zahimi kullar var. Ne zildi onun? Aytta bunu, men ayt vereyim men. 1970 yılı aytta var dedim ne? Aytta. Su diyeyim sunmam yer var. Doğru. Türkmeni yalan sözü katlanıdı bu ayt. On adres aytta. Ya su duymıştın bağ mı diye, yalan söyleme diye. Su duymıştın bağ olundan neme, yok olundan neme. Daha üç koyam ka. Doğruyum, ayt yalan söyleme diye. Şu tayetini hiç verdiniz mi? Soruyan da atlarını. Su duymıştın bağ mı diye. Doğruyum, ayt diye. Deret şunu. Su diyeyim sunmam yer var. Doğru. Türkmeni yalan sözü katlanıdı bu ayt. On adres aytta. Doğru, Türkmeni'de ne emezsen, bunu diline tutayacağım, dövüşüne kakan oğlum. Ey, sen görmedin oğlu olup da çekip milyonu oparttır diye ara. Vedi pagelerle, var eken ay çürükler de onun, senin musurları. Ha? Vedi pagelerle, var eken ay zat görmedikler, musurlar. Bir Allah'dan bir kurban oluyorsunuz, adam öldürüp, Türkmen vaşini öldürüp, posta gelaydı olun, bolmacını, olunuz da ya. Zat görmedik, musur trap kalır.
çürük tohum. Çürük size bir yönü bilmeyen takılmandır o çürük tohum var ha. Adınız çürük tohuma doğru değil mi? Ha? O tohumun adından belirlay neme haçan çürüdüňizde takdylar ewladı size. Toylarda zatlarda çürüklere bollun sen baş neme diýip nazar çürüge onun begen we maýdýanyzmaýany ha toylarda çürüklere bollun sen baş neme diýip bir gurban gulyň bir aýallawany bir köröken bolaypsyňyz da indi bolýan. Çürükler ejeň marlaň var an taksy nemesini görüňiz, görün munuňyz näme-nämedigini görürsiňiz siz tak. Marlar bilen oýnatjak bolýaňyz size. Marlar hiç açana mara birinden gorkup ýaşan millet däl men size aýdaýyn. Diýenim diýdik, edenim etdik. Känişjäňiz şu sözi. Aýşyn meni epläp dogry aýtyn, epläp dykaýtyn diýendirler, şu ýöne diýen oklar, şu hakykam şeýle şol. Şu taýda da şol olanlar özlerini dastoýun alyp bardylar. Siz 52 neme bolsaňyzam, şol olanlar özlerini dastoýun alyp bardylar. O, ýallaklap durýan näler normal alyp barandyrlar olanlar şu taýda da. O. Vakt men bolsam meýek. Bir mut agam diýjek de şu maşynyň içine girecek de maşyny otlajak da bar ha. Üstünden sürüp oýnajak aýy. Üstünden sürüp oýnajak men bolsam da. Bir mut agam äder. Şu taýda bir ýerde dokumentim bolmaly agam hemme zady görkezjek saňa diýjek de girip gurjak da hem otlajak maşyny. Çölüň içinde kovala oýnajak abalar. No. Bizim öýüne var, nasil kalı gider ýaletsen boldy da ne, armanım ýerde var. Var wela sakarça etraf ýalkyndaýlar. Zaýry. Ne adres takmadın? Yok be. Sonra gelene jogap be çat-çat. Ol çattırak mı aýtsana bu dasty. Şemali bu. Yok, cemine açtırma. Ay böyle küçük torlar da. Lan beýlekden niýe doýdy, lan rahatlangydan niýe tutup. Yok, de adres lazım estir. Familiýana. Da maşynyda koýdylar, hemme dalaňyry bawalarlar. Idaradan alarlar da atlarlar. Rahatlar sal. Edaradan alarlar diýen bolup, bir edarada işdärliňiz bar eken aý çürüklere. Bir edarada işdärliňiz, bir dogan garnaşyňyz postda otururlygyňyz bar eken aýa zat görmedikler. Musor trapkalar. Var pemmedatda gurlaşýarlar. Edara var pemmedat gurlaşmadaň, muny gurlaşmalkeniňiz da ha. Foodies new gourmet reference. O torgoýum bol satdyk, tutulan towşanyň hasaby ýok diýip dur. Edarada onu gurlaşmalkeniňiz da. Dwaýno standardy bolan edaraň işgärleri. Cuma çürüğün yerine marlara fevon olsa toşna atvet bererdiler diye. Awa. Ol bir maral ameniyalak sunwa dişgärde yerden ýörep görün. Maral. Dur mesela daha bir de yuvaş şey. İşleyen. Ya seret. Min değilik kulluğu. Men belek kullu işleýän diýe. Min neme işleyen. Min değilik kulluğu. Sen näçedan balyk tutdun gurru? Tutulan usun sağın hadavi yok. Toğusunun o. Ondan? O velik neyme torgoyma satacak. Ama Awalyk bir ýöreýän janlar wa bolsa atjasydy şo. Awa. Ödüm tewweti goranuşyň işgärlerim bile. 45-70 AGAP maşin nomer Nissan. Bir maşynyň ana 45-70 maşin nomer AGAP Jeep. bulan awa suwurun barsam. Bana bu. İn goğu da parda.
Son 77 29 AGAY 77 29 AGAY. Var ne oldu ne? Tamam gelip tamam çağır zaman aldı versin. İnha tutnama delil. Hava. Birgiden tutnamalar, deliller. Hava. Zayalıkta eline baydak götürenler bize zat diyecek oluyorlar. Haydi yanları dillerine yürüktün ayettiler. Ne vursun değil mi? Bu anımızın baştan ayak gören oğlum bunu. Yani bir de mokul çağında da atıp durabilirim o. Evet. İşte. Genzemidin de değmesinler olarak kurulu. Bununla bir yıl kucaklap yatsak Günne birini kucaklap yatacak diyenlere bana 50-60 yaşındaki adamlar diyer. Ul olup bana ul on olmadık bir hilek edip terbiyesiz zik, ziver nemeler var ha, hayvanlar. Biliyorum ya yatıyor ya o giyeceğiz onu biliyor ama. Ne ettim merak ededim yok ben ayıttım sen ayıttın mı? Kaydırdım seni. Ay bulon var ha, yurt dolandırmak yal aladalaram yok o adamlar. Bulon yurt dolandırılmış halka seyretmeli yal aladasam yok. Siz yani kâvat video çeken olyanız hormatlı arkadaşlı serdarım. Meni şey ettiler, meni beyttiler deyip video çeken olyanız olun. Bulon size seyretmek, sizin aladağınız etmek yali maksatlarım yok. Keyif etmek, yurdun kaymağını yemek, pul kazanmak, bollu kıyız tapmak özüne. Günne bir kıyız diyara gördünüz değil mi? Keyif edip durmuşsun yaşamak bulun. Başka hiç ilnemedi yok. Aladasam yok başka. Selamun aleyküm. Umme dir can sağmı. Ahal sizin toylarınızda da sevinup bir koltukçalar çağı var hele var bilmem diye. Bizim kanun koruyucularımız erkek adaletli deyiptir buraya. Ona özürlerini düşürüp durma video komparan ol pava. Özürlerini düşürüp dururlar. Aktivistler neyme başardınız diye. Şular yalı materyal tapın daha başarayan olsanız. Ya akpazitsan içinde de şular yalı materyal tapıyla yani azdır. Neyem çünür gen göreymeli aslında onu bizim teorikler dayla ne yani. Şunun içinde gelli gavnon iyi bir normal bir materyal koyanını gördünüz mü? Ya halma suyunu fun lakkadan başka iş edenini gördünüz mü? Gördünüz mü şolum toparlarının edip öğren bir ip ışıkladığını? Görmezsiniz. Çünkü anamdan kaçtı olur. Anamları yok halkın. Sağ olsun aktivistlerin toparına. Kaytam olur ya videonun girleyerler diye. Doğru ay. Ay oluna maksadı pul ay düşünüklü. Oluna maksadı pul. Olur ara var hükümet birazcık pul verecek diyse. Öyle çinekle ilginçlerden satmanı hiç satsa bilmez olur bana. Ne dün çıkıyor o Diana Dadaşı var. Neyse bir kilo yer şolun arasında boluptur işlektir diyen yalı video materyal yasamak mı, oңormak mı, elinden gelen kömeğini edip duruptur. Ulanıp dururlar dine. Özlerim geday oğulşuna da 7 milyar uttuk bildiğin olsun. Yalan malumatım aydı bilyeler utanma. Ama neyse vatandaşlar canına sağ olsun. Haberleşir.
Sağlıkta görüşelim. Ertir efir açar. Baba.